Alabay taslamamyzy ine birinji tapgyry jemleýär. Elbetde şu wagt ýönekeji hereketler etip bilýär. Biz alabaýyň ine köp materiallaryna satyn aldyk, sebäbi ýeke kömbetini ýasamak häzirki ýerde mümkin näl. Esasanam kellesini 3D bilen peçat etdik. Esasam kellede kamera goýmak üçinem we hereketleri ultrason bilen duyar ýalagam berip belledik, şonu goýduk. Ine şu wagt alabay hereket etýär, oturýar, durýar. Ihazık elbette özünde bar olan mümkinçilikleri var. Uğulaya, ses çıkarıya. Yönü bu değişmeýärlik birinji tapkar. Sebäbi öňden başdan bäri belek gelişmeýärli biz öwrenýär we öwrenen zatlarymyza türkmen ýaşlary ilham bolarýarlyk başardymyzdan gysgaçyk paýlaşýar. Sebäbi sizin görýän şu videoňy täýärlemek üçin köp zatlar edildi ilki. Aslında 4-5 sanat böyle video vardı. Onların tomaş ettiğinizden has ol düşünürsünüz. İnni kitaplarımız näme? İnni kitaplarımız Alabaýyň, ine men Alabaý diýip ingilis diline keplemeseydim, men Alabaý del, käbir, gel, git, otur, şonlarla hereketlerim etmesini kazanmak. Sonra kitaplarda olsa şu hareketleri Türkmen diline aýdamyzda düşünürýärlik etmek. Sebäbi esas maksadymyz biziň emel intellektem türkmen diline has gowkepler ýalar etmek üçinem. Bilýärsiňiz biziň makul sözlük taslamamyzyň esasy maksady şol. Şu wagt emel intellektiň umman türkmen diline has gowgurlamak üçinem biz OpenAI bilen men öňrek bir habarlaşdym. Meň şeýle maksatlarymyz amma. Ine şu ýerdäki umumy eden işlerimizi jemlep Alabaýyň türkmen diline keplemesini bizem öz goşandymyz gelýär. Elbetde türkmen diline diňe bir edemiz yok, başga etkenler bardyr, ýöne biz öz etkenlerimizi bilýär. Inni nidip bolsa, inni kitapgyrlarda biziň etjek zatlarymyzyň ýene birini köp zadyny 3D bilen özümüz peçat etmek. Sebäbi ine şu wagt görýärsiňiz, aýaklary bar, inni beden skeleti bar, şu zatlaryny taýin allyk. Indi şolary nidip bolsa 3D'den peçat edip başgarak, belki onun ady Alabaý bolman biler, başgarak bir taslamanyň durmuşy geçiresiniz gelýär. Ine öňe belek geçişmeýärli şu taslamanyň esasy dizayn işlerini ýüzüp etdi, Ismail program işlerini etdi, Yunus bolsa ine assist etdi, kömek etdi. Ine şu taslamamyz birinji tapgyrda. Ýöne ýene nehip bolsa hasam ösdürür we şu wagt eger şu 5-nji 6-njy videomyz bolsa şunyň dowamyny size ýetirip durarys. Netijede gepleýän, hereket etýän, türkmen dilinde düşünýän Alabaý taslamasy emele geler. Görýärsiňiz şu wagt Ismail'in hereketlerine görä gorkýa, ýygy urlýa, ýa şolara görä kellesine urýa. Ýokardaki şu çanak görünüp duran kamera ýaraklat bilenem bularym hasam gowy hale getirer. Sebäbi biz öwrenýär, öwrenen zatlarymyzdan sizden paýlaşýar.